Soňky 15 güniň içinde Halkyň Sesi kanalynda Türkmenistanyň içindäki Owadan Depe, Abdüşükür, Mar Bayramaldaky, Şeýlehem Lewapdaky Seydi diýip atlandyrylýan tutsakanalarda bendilikde oturup çykan 7 sany Eýran türkmenleriň şaýat bolma esasynda gürrüňdeşlik geçirildi. Bu gürrüňdeşlikde şaýatlar Türkmenistanyň tutsakanalarynda azatlykdan mahrum edilen bendilere nähili zulüm, wagşyçylyk görkezýändiklerini, şeýlehem bu tutsakanalarda bendiniň şahsiýeti bozulup, adam hatawa alınman iň agyr ýagdaýda ezet çekdirýändiklerini, ýürek agyrdyjy ýagdaýda görrüňerdiler. Türkmenistanyň bendiliginde oturup çykan şaýatlar özleriniň eden jenayatlaryny aýdyp, şonuň esasynda tutsak edilendigini, ýöne bu şaýatlaryň bir näçesi özleriniň eden jenayatlarynyň üstüne Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan bilkaslyň günah ýüklenilip, ýagny neşe seri işlesini Türkmenistana getirendiklerini boyun aldyrdyp, kanun bozma esasında suud edilip, bir näçe ýyl azatlykdan mahrum edilendiklerini nytap geçýärler. Şeýlehem bu şaýatlar bendilikde oturan ýyllarynda esasan Owadan Depe we Abdüşükür diýilip atlandyrylýan tutsakanalarda azatlykdan mahrum edilen bendilere tutsakhananyň garamagyndaky işgärleri, şeýlehem türkmen hökümetiniň ýürüti taýýarlan, ýagny amon diýilip tanalýan gizli guramanyň işgärleri bu tutsakhana düşen bendiler urup ýenjip aş saklap, wagşyçylygyň iň agyr gazabyny görkezýändiklerini we häzirki güneçen dowam etdirilip gelýändigini göz gynandyrjy ýagdaýda aýdyp geçdiler.